Hawa. Ondan soňra bu-da Allah Teala ştada bir gürrüň aýtýar Ibrahim aleyhisselama. Ez qala lehu rabbuhu aslim. Ýatla ol wagtyny ki o Ibrahim aleyhisselam Rabbi Allah ki biziň de Rabbimiz şu oňa aýtdy aslim. Eý Ibrahim teslim bol. Qala aslamtu diýdi. Ýa Rabbi men teslim. Aslamtu li Rabbil alamin. Ýa Rabbi Allah näme diýseň men taýýar. Wede bize musulman diýýär. Şeýdem. Musulman diýdigi näme diýdigi? Allah näme diýse bolýar diýip aýtdy şo. Iz kale lehu rabbu eslim teslim bol Ibrahim eslemtu ya Allah men teslim. Ogul öldürmelimi? Ogul öldürmeli. Oda girmelimi? Oda girmeli. Suwa girmeli, suwa girmeli. Aýalyňa berk etmeli, berk etmeli. Şuňa diýerler hakykat islam. Biziň musulmanlygymyz hiç gürrüň ýok. Hele erkek. Çünki biz kelem aýdypdyr. Emma Allah'yň mededi, nusraty zendegide musulmançylyk bilen ne? Allah'yň mededi Mu'min bolmaklyk bilen. Mu'min diýenler kim? Ýaňky Allahumma agfirde biz okaýarys-da. Wal mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat ýagny erkeklerden mu'minleri, zenanalardan mu'minleri bagyşla. Erkeklerden musulmanlary, heleýlerden musulmanlary bagyşla. Musulman bilen mu'miniň bir parhy bar. Parhy näme? Musulman diýenler dili bilen aýdypdyr. Ýürekden ynanýar, ýöne günä bilen gezip ýör. Günäkärçilik bilen gezip ýör. Mu'min diýenler näme? Günä bilen gezmeýär. Günä etmeýän nä? Günä her kim etýär. Emma çalamjak şo näme etýär? Toba etýär. Çalamjak öwrülýär. Pes onda näme diýýär? Biz mu'min boljak bolmaly. Pygamber näme diýipdir o-da? O-da şu sahabeler öwrülip otyr Pygamber salam. Şonda biz musulman daşly. La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýipdir. Mu'min diýdigi näme? Allahyň ýanynda makbul imana diýilýär. Siziň hiç biriňiz Ol bir makbul imanyň eýesi bolmarsyňyz Allahyň ýanynda. Haçan bolýar onda ýa Resulallah? Hatta yekune hawahu tabi'an lima ji'tu bi. Ta madamy ki meni Resulyň getiren şerigatyna özüňizi tabyk etmeseňiz, siz mu'min däl diýipdir pygamber. Onsoň şi şiwa, şu olakan bir noktes. Biz musulmanlygymyzda gürrüň ýok. Emma Allanyň mededi Kuranda, tek şu kullu Kuran agtarda gözle, Kuranda innallaha ma'al muslimin ýok. Allah meniň mededim musulmanlar bilen diýmäpdir. Innallaha ma'al mu'minin. Allah men mu'minler bilen. Wallahu waliyyul mu'minin. Allah mu'minlerin serperest. Ve huve yetewella salihin. Ne? Şol mu'min bolmak musulman. Mu'min bolsa o ne etmeli? Zendigimiz başyndan ta topuğa çenli 24 sagat Allah bilen peygamber bilen yaşamaly. Şuna şek etme. Ki sen peygamberin sünnetine mutabık yaşap sen Allah'ın razılığını gözläp beren adam. Haýsy bir zatda? Daşaryňda, içeriňde, iýmede, içmede, ýatmada, turmada, salamda we aleykde, hijapda, mähremde, namähremde şu Allaň aýdanyna görä ýaşap beren bolsak, pygamberimiziň sünnetine görä ýaşap beren bolsak, şu bara Allanyň razylygyny gözläp ýören adam musulman. Biz o taýda näme? Mu'min boljak bolmaly. Ha? Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.